Ýedilenji alamaty, Bäş wagt namazyň yzyndan aýdylýan wurtler gerek däl. Namazyň yzyndan Kuran okymak bidgatdyr we doga etmek bidgatdyr diýse, biliň şol wahhabydyr. Bidgatyň tärifi näme? Bidgatyň tärifi inälekem. Reddul Muhtarda Bidgatyň tärifi gelipdir. Her kim baryp görjek bolsa göraryn. Metlebul bid'a, hamsatu aksam. Bidgat diýenler bäş forum bolýar. Şoň dogry däldigini aýtýar. Haýsy biri dogry däl? Dogrularda bar, bidgat hasene bolup düşýär. Bidgat ilki teleke bolsun. Şo näme? Mä uhdise ala hilafil hakkil multaka. Ol bir zat ilki döredilse, ol bir hakyň hilafyna, Ol bir tertibiň halafyna, ol bir sünnetiň halafyna, ki pygambardan şol alnypdyr. Şol pygambaryň tertibiniň tersine bir zady döredilse, şoňa näme diýilýär? Şoňa diýýär, bedgat diýip aýdylýar diýýär. We we ju'ile dinen kawimen we syratan mustaqima. Şony edip-de, şondan sogap hantama bolup-da, hemişeki şo bir özünden halaf sünnet tertibine tertip düzmeklik, şoňa näme diýilýär musulman dogan? Şuňa bedgat diýip aýdylýar. Indi bir görmeli-dä, şu wagtça edilýän iş, aýa halafy ol bir tertibi dämiki pygambardan gelen bolsun. Aýa halafy ol bir tertibi dämiki pi hanefi mezhebiň marahym fykynda bolsun. Inälekem okyp bereýin. Sahabe Ela Sunen öz kitabynda Jildi se, sefeyi sede şestü heş ile şestü nohunda şu metlebi açyklap aýdypdyr. Ki, Ve rahimallahu taifeten minel mubtedi'a. Allah rahm etsin ol bir bedgata gireftar bolan taifany diýe. Nirde bula? Fi ba'd aktarul Hind. O Hindistanyň töwereklerinde. Şoň bir ýerlerinde. Haýsa wazabu ala ennel imam we men ma'ahu yakumuna ba'del mektuba. Ol wagtyky ymam bilen hemme adamlar farz namazyndan soňra Allahumma entes selam we minkes selam diýip diýe doga etýärdi diýe. Şu dogry däl diýipdir. Ehýanan kä wagtlarda ymam bilen üýşüp gowum doga etse ulamalar şuňa jawaz beripdirler. Emma hemişe farz namazdan soňra oturyp Tabarahym saňa diýsem, hemişe Allahümme salli kitap okymaklyk şu Hanefi mezhebiniň kitabynda şuňa bedgat diýip durlar. Summa iza faragu min fi'li sunan. Ondan soňra sünnet okydylar, nefiller okydylar. Ondan soňra ýamaşjadan yed'ul imam, ymam doga etýär. Akybil Fatiha fe alhamdan soňra ýa-bolmasa merreten saniýe. Mu'tezile yu'amminune ala zalik muňa ämin diýip aýtýarlar. Wa kad jerel amelu minhum bizalike ala sebilil iltizam we dawam hemişe şuny edip diýerler. Hatda ki awam etikat eder şu dogalary ki sünnetden soňra nefilden soňra bar şu zarury we wajyp diýip häketler edýär-de. Şonda näme bolýar diýýär? Şu diýýär halafy sünnet zatçy diýip aýtýar. Hatda şu forumda bolýar diýýär ki eger diýýär ymam diýýär Şo diýýär, sünnetinde meşgul bolup, nefilde meşgul bolup, diýýär, ýaňky üýtgetdi bulaň diýýär, dogalary ýa Kuran okymalary gijä galasa, inne muntazirin lid-dua saniýen, heý ikilenji dogaň wagty boldy, bu nädip dur namaz oky diýip, namaz okyp dur diýip diýýär, oňa inkar etýärler diýýär. Ýa hatda metjidiň mutewellileri we şo metjidiň barahym saňa diýsem bar heýeti omenasy, Şol ymamy ikisini getirmeli bolýar, baş ýerden ymam getirmeli. Başdan şuny tabşyryp, şuny etmelidir, muny etmeseň bolýan nädir? Ve la yusalluna halfe men la yesna'u bi misli seni'ihim. Ol adam iki gelip öz tertibine Hanefi mezhebine amel etjek başyna gaý. Bir farzdan soňra üç doga edinaklar. Käde-käde doga etýärler. Bu Kuran okyma bu zatlar her kim özi okyýar. Sünnetini, tesbihatyny özi sanaýar, dogasyny özi etýär. O jüre adamlaryň yzynda bular bilen namaz hem okaýan ahyry. We eý molla diýipdir. Inne hâzâ emrun muhdesun fid-din. Şu diýýär bir zady ki dinde bir döredilen zat. Fakat arafte fil hadisi sani diýip, ýaňky hadyslary okaýar ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýip diýýär? Agşam namazyň sünnetini, jumgaň sünnetini öýünde okaýardy. We soralanda-da haýsy namaz, öýde okysak gowumy, metjitde okysak gowumy? Onda näme diýdi, görmeýäňmi, meň öýüm nagadar ýakyn. Onda diýdi, men öýde okaýanym gowy görýän, namazymy. Megeriňki näme bolsa diýip diýýär. Farz namaz bolsa diýip diýýär. Otam şo taýda musulman doganlar, şy aýdylýan gürrüň Hanefi mezhebiň fykynyň gürrüňi. Ýaňda-da başda-da aýtdym. Arada şübhe salynýar, näme diýdi? Okyma diýmäpdir kim diýdi. Musulman dogan, okymaly bolsa Hanefi mezhebiň fykynda gelerdi. Şu etmedigi biziň fukahalarymyz. A aýtmadyklary we ýazmadyklary şuny etmeli dälige delil. Ýaňda okyp berdim. Ýene okyp bereýin. Inälekem Saaýada. Delil getiripdir daşy. Näme diýýär? Wa kad takarrara fi mawdi'ihi. Öz jaýynda şu gürrüň geldi diýýär. Näme? Enne ma la delile aleýhi. Ol zady köşen etmeklige delil ýok. Etjek bolsaň delil gerek. Emma bir zat etmeklige delil ýok. Merdudun we la yejuzu tagridu fi. Şeýle bir zat merdud zat üçin etmeklik dogry däl diýýär. We şu Kuranda-da gelipdir diýýär. Kuranda näme gelipdir? Wa ma atakumur rasulu fahuzu. Resulullanyň aýdanyny siz ediň. Resulullanyň dessur berenine görä siz amal ediň. Wa ma nahakum anhu fantahu. Pygamber Huda nämeden nehy eden bolsa siz şondan göwräňizi çekiň. Pygamber nämeden nehy edipdir musulman dogan? Pygamber şundan nehy edipdir, Ki meň etmedik zadymy etseňiz şol merdut diýipdir. Hadysda gelýär. Men amile amelen. Her kim bir iş etse. Feleýse aleýhi emruna. Biziň dessurymyz ýok şony şeýtmeli diýip. Fehuwe reddun merdut zat diýipdir. Aýa Pygamber aleyhisselam bize şu fezail surelerikä aýdypdyr. Şuny bir özüň okymaly diýipdirmi? Ýa biri okyp galan adamlar doga etmeli diýipdirmi? Ýa Aýatul Kürsi soň içip doga etmeli. Kuran okyp soň içip doga etmeli. Tesbihden soň içip doga etmeli. Nahardan soň içip doga etmeli. Aýa şuny şerigatda etmeklige delil bar musulman dogan. Wagtyka bir zada delil ýok. Näme bolýar ştada? Şol iş musulman doganym etmelilige delil. Pygambaryň ýaňky aýdan kebini ýatdan çykarmaýly. Näme diýýär? Ennema men amile amelen her kim ike bir iş etsin, feleýse aleýhi emruna biziň dessurymyz ýok şuňa. Etmeli diýmäpdir pygamber. Fehuwe reddun. Merdut zat. Men ahdese fi emrina hada ma leýse minhu. Her kim ike şu biziň dinimizde bir zat döretse, Şu namaz juzwy din işi. Kuran okymak juzwy din işi. Namazyň elinde pygamberden bir tertip bar. Şu juzwy din işi. Şu dinde gelip bir zady döretseň ki, mä leýse minhu dinden nä, pygamberiň aýdany nä, Hudaýyň aýdany nä, fukahalaryň aýdanyndan nä, istinbaty meselede dä. Näme diýýär? Fehuwe reddun, şul merdut zat diýýär. Otam şu taýda musulman doganlarym şuny düşünmeklik gerek. Hemçinan eke ýaňy saýydan o metlep okyp berin ýa masadan okyp berip durmaýyn. Salamlaşmaklygyň hakynda. Näme diýdi? Sahabalar salamlaşmapdyr diýdi. Sahabalar salamlaşmapdyr diýmäpdir diýip biz edibilmeýäris. Sahabalaryň etmedigi bize etmelilälige delil. Nebi aleyhisselamyň etmedigi biziň etmeliläligimize delil. Hemçinan ekewede bir kaýda ýadymyşda onda aýdyp bereýin. Görjek adam görsün baryp. Mukaddemeýe Mirkatul Mefatih, Şerh-i Mişkatda, Moleli Kaýy rahmetullahi şeý diýýär, Wal mutabi'atu kema tekunu fil fi'l, Mutabaat diýýärler pygambere taby bolmaly diýen zatlary, ähli sünnet boljak bolsaň, kema tekunu fil fi'l, pygamberiň etişini, edenini etmekde bolşy ýalak, kema tekunu fit terk, Pygamberiň etmedik zadyny terk etmekde diýýär. Ýagny şerigata taby bolmak, sünnete taby bolmak, Allah Resulyna taby bolmaklyk şolaň aýdanyny etmekde bolşy ýalak, şolaň terk eden zadyny-da terk etmeli diýýär. Ýagny etmedigini etmeli-dä diýýär. Bir etme diýmäpdir ki, etmeli diýen gürrüň ýok diýýär. Femen wajebe ala fi'lin, her kim bir işe muwazabat etse, lem yef'alhu eş-şari', şerigat, şaryg, ne berse şuny etmäpdir. Doly şuny edip gezip diýýär. Şuňa näme diýse, huwa mubtedigun, şuňa mubtedig diýip aýdylýar. We şuňa ähli bidgat diýilýär diýýär. Muwazabat etmekde göni bir gürrüň bar. Iki gürrüň gatyşdyrmaly däl. Pygamberden sünnet tertip sabyt çykan ýeriňde sünnet döwülýär, günäkär bolýar. Emma pygamberiň etmedik işini başga bir tertip bilen muwazabat edip hemişe edip ýörsek, Muňa näme diýilýär? Muňa bidgat diýilýär. Wama saňa näme diýilýär? Ähli bidgat diýilýär mysal üçin.